Saatcan gowma oğlum. Selamun aleyküm kaka. Wa aleykümselam. Näil sa? Ha, ola. Hudaýa şükür işleň gowmy? O şükür da ya gowy. Daý mümkin mi? Gel gel. Gel diýdi. Ha diýdi. Yegenim geldi. Gel saatcan ne ulaşy. Aha, saatlıkcan mı? Ene. Saatlık daý, salamu aleyküm. Wa aleyküm selam diýdi jan gowy. Yaxşı daý. Näýle işläp berdim tagman? Da şükür gowy. Näetdiň kaka kömek edýänsiň ha. Hawa bärde işler gül ýalyr, alat etmek edip duran medat. Mene siz wadi bar kayındırın bärlerde. Gelip bu kampaniýaga çykma aladan da ýokmy howden? Gel oturmadın, saatlıkcan aňarda bolýar. Daýmy özüň serediýän alat etme. İş ýörep dura daý. Kömek edýäň däm diýdi. Hawa kömek edip ulgap ýanynadyr men. Hemişe. Arkaýyn bol. Bolýa, mene siz wadi bar kayındırın diýdi jan. Arkaýyn bol alat etme saatlıkcan, işler ýörep dur. Sen aňarsyň düzet. Bolýa bar. Bärdi işler gowdur kaka. Kaka kaptarymda diýdar bar ha. Men bärdi işler bereýin-ne. Wah, diýdaram barla kaptalymda. Kömek edip berlewon. Sen gelsen gowulajak ýarla. Kaka men alada oýan aýdym. Alada goýatma gelen akon gelip bir kampaniýa özüňe ýeçilik etsen ha gowulajak da oğlum. Meňe taglyklamyň urup edelýär oğlum. Yürek ağızka. Wagtyna lisenýadan alyp durýarmy? Geçen ýyly alýanda onda da şuýrok kedler parana oğlum. Şoň üçin gelsen gowulajak ýary. Onda wara kaka. Men şu adat işlem şolar adam dip wagtlaryna boldy, ýokman baram kaka. Howluk çok bolaýan oğlum. Bolýa kaka, bolýa. Bar oğlum, tagaman işlen. Bolýa, saglyňa gowy seret, bolýa kaka, sag bol. Sizem gowy seret. Tagaman işlem. Hey oğlum. Hudaýjan maňa iki oğlum bermendirdi. Yekede. Wagşylaň janyna gördüm-na. Daý çağırtdyň. Gelen mi? Bu näme? Ay ütköş klat derler daý ýöne. Bu ne hili ütköşük taatdyl ho? Buňa garda nämeleň ýatady bilýärmi? Ha? Nämeleň ýatady bilýärmi? Arman şu yegerim olaýan ýokdam. Yegen diýbem tilaman. Bu hatlar maňa tanıştyrman. Bu şertnamalary maňa tanıştyrman. Näme üçin öwetkenleriň bilen kol çekýär? Siz biýmada aýdyp durmaýyn idinde daý onu öýdüm gol çekge ýördüm. O näl biýmada ho? O näl biýmada? Inson tapar duýdurýar. Ýene bir gerek şeyde gömüňi çeker. Olara pul geçirdi biziň hatabada. Bizem ýükü berip göýerdik boldy daý. Ha, pulu şuýunça etdiň de. Dogrymy? Pulu şuý etdiňmi? Ho daý. Näme gülýär? Kanun wa kanun, düşündiňmi? Ýene bir gerek kanundan çykyp bir hereket edäýdiň. Kelläň bilen jogap bermeli bolardym. Çık! Vah, öldüm kıyını almadı gidene. Vah, uyam. Her gonç geldin mi? Hava basık. İşler näýeli? Gowy. Owo. Basık bir kolonyada üçin historia. Doğrusu benim habersizim. Yönü onu täzeden işledik. Täzeden gol peşadı bilen seyrettik başladık.
Başlar. Öne baş yegen ödün kıdır. Didar kovsa senin nasıl zanılığından yağı eder baş. Käbir ýagdaýda iş köpräk bolýarda menem ýeke olamdan didary köpräk anana ýatsa. Şon ýagdaýda men taň anan ýandyr. Şu edaradan, şu kärhanadan gelip gitýän möhürlü, golly dokumentlere sen jogap bermeldiň. Düşündüm. Yine orada hayatta dayım bas. Sonku dövür yegenin senden aşı mülklerin ulovlarını çalt-çalttan çalışıyor. Benim ödüne yatlattım onu yönü sen öz iyisin bilen oluyordu. Sen iyisin dile kârhanamızın yürüdüğü dokumentlerini seyretmek. Benim oluyordu yani. Yönümü esaslaşta yatlattırmak borcum bas. Onç. Men taňa ýene orada aýdaýyn. Oturmuşda kergil ýagdaýlar bolup biler. Käbir ýagdaýda garaşdyrmaýan ýagdaýlarym bolup biler ýa-da. Şoň üçin men kärhanany öz olmuş hatlygy goýup gitýändim. Şu boýunça dokumentler taýynna yuridik tarapdan hemme dadyna ödegçilik etdi. Katar kayınlar. Siz isteyişiniz yali seyrederin ona. Onu gayret edin. Ruhsat versem ödüyor ayıracak. Ruhsat verýän. Tagaman işten. Ruhsatdyr. Ýöne onç men taňa özümden ýakynlan ýandyr. Katar kayınlar. Gayret edin. Mesele oldu. Tagaman işten. Tagaman işten. Otur vereyim mas. Otur. Bas gelişýäňe da otursunuz bir hil goplan oturun ýaly, ýulgurda oturun ýaly. Sadagan bolan ölmejek ýaly, ölüp gitdi. Yaman kän garaşdyrdy görgüli. Indi bir hil bas gelen ýaly kol burada arkaýny ýerine başlyk adam bar ýaly. Şutakda didar Türkiýe diýip ýagdarsana gelen adam bir hil gowpurmasynda seni görünýär. Daşyňdan görüňde saňgallasyna basdyk. Çekinsinle görünýär. Basdyk diýäne. Ne mesele? Mesele mi? Mesele basdyk näme? Ol onç wara juristin. Birinji mesele ýok etmeli. Onç Allah'a nazar. O sen mara başlyk bolmakan men şunu oglan başlyk bolaryny görürdüm edaran şunu alyp çykar kärhanany diýsem ýok ondan garawulym bolmaz diýär. Niýe ordan burnuny sokaýlan per ýok etmeli şonu. Birinji otursan ýok etmeli. Aýaňy gazak bolup per başlyk diýen. Aýtdymy sen ýöne şoň? Didar başlyk bolýar diýip. Men aýtdym ama başlyk bolýar diýdim şonu. Kiçi görmesen o diýsem men diýär ol basany ýetim çada bolmaz diýär. Garawulym etmeli onu. Ýok etmeli. Birinji otursan ýok et. Ana gözüne batyp başlyk boldyňa, gözüne batyp ýok et. İkinci şoförüm var atırcıyım. Ona hayır sebep ol kuvancı işliyor. İkisi bir adam da ikisine şeyle seyretsen burnlara men destur sonra. Anyk mı o aýdýan zatlar sen? Başlyk anyk men ýylaryndan aýrylmak gelmez. Kulüwüz ýalyk kol. Men seni gowaram sen giýje ony diýatamda kim şoňa diýan etdi ýa-da diýip. Ýatyp bilemem ama bilýärem. Gözüm gaşa halkalak da sen diýip öldü. Ondan ol kim ol kätimiz Olşat bar. Olşat mı? Yok, başlyk ol. O gorgul näme? Ol kofe ýazamakda maskysy bilen ol. Ol sizi diýan ýetjek adam da yok. Yok kofyasına gark bol beljek, ondan size ziyan gelmez. O öýdäki jigit başlyk ol. Bolýar, Ataş. Aha. Şu kärhanada esas sen etmeli işin. Aha. Şu edaraň içinde näme gep gurrun bolýan bolsa maňa ýetirip durmakdyr. Elme SMS etdi durber. Toýda bolýan gep gurrunlar başlyga ýetirmeli. Bolýar başlyk. Jik. SMS ederin eliňe başlyk göni. Men arasynda saň promoya firma aýdyp durmazlar. Meselede başlyk. Ýok, o promoya firma. Näme? O başlyk saňa bir erwet habarym bar. Ey bir şum habarsyňa özüňe näme boldy? Näme başlyk ol? Başlyk bar, daşa ýurtda okap bilen ogly bar. O? Olama gelipdir o gelip. Kakam yerin başlyk men edaramda atdymylar. Gelipdir da näme geleni näme? Näme on kärhanasy barmy o? Muny maňa daim entek dünýeden gaýtmaka men adym oýup gitdi. Ene? Resmi namasam bar?
Var mı sanatları? Var mı? Bolluysa men sonra ne dedi otedim da. Ne var? Karaglamasın. Yok edip kogurdunum. Bersen bir karagulluk ber bolmasa onu verme. İşte işleptir de kakatı. Ne kosundu var mı? O. Assalamu alaikumlar. Wa aleykümselam dahi. Aleykümselam. O buducuk geldin mi? Yegen? Geldin mi? Oho. Armağan da ho. Bu mu? Yaxşı dahi. Olmadın geldin mi sağma? Aeroporda öňümden ne çıkmadın da ha? Ay ayıplaşma. Kärhanada işken. Bärini ýeke taşlap gidip bilemem. Kärhanaň işkän orta baraňyk geçeni. Düşünmedim. Şu kärhana kakam kadam. Ön kakanqıdı. Ön kakanqıdı. İnni didar Türkeş için ki. Sen o yentamen tekel tayağınasını yiyip olacak kola. O derinde kupyara bu oğlu. Gelyen yentamen tep. O dasar yurtlarda bas olacak kola. Niye bastı? Aytana bastı. Ay yok. Hakan kadar. Inni menki. Daim pahir bunu ölmäke men adyma goýup gitdi. Sen näme oku diýdiň, daşary ýurt diýdiň. Gittin. Daim jana da men özüm seretdim. Ýanyna oldum giýje günni. Ondan Onun ýegen senden başga hiç kim şu kärhany ynanyp bilemek diýip men adyma goýup gitdi. Ine anan men ortaňa bir resmi namalar. Ha, pet saat. Möhürle çenni, goluna çenni durandyr. Öyle sen alad etme. Ataş, sen ýanyndan bir iş tapylar ha. Ay basıksan it köşkü işe yok yani. Halit istap vermeli olsa var ya yandır telefonunu bir gidin koşlama son götürüşmeyene bir adamları kat pet onu getir bunu yapına kıt. Onu aymasak bas. Ay gara hatpet kartda telefon götür, näme sen şonu et ýöne boş goýma Allah daim hormatyna. siz nämeler diýip durdyňyz ha? Resmi namany özüň gördüň däm daý. Meň adyma geçen kärhana. Durun. Men Az irrat begen ýangy edýär. Assalamu alaikum. Geldin mi? Tamam, boğma. ona eli. Şu dili cemaatini göreyim mi? Sen jurist. Bular ýaly meseleler goşulman idaraň ýuridiski işlerler bolsaň bolmaýar. Akaý diýäňiz. Men şoňla bolup berdim. Büyük kol ýagny Kur'an'a daryn golle. Kol didar kowuşun ýasan golle. Bütün kärhanaň Ana hana ol. Şayda ýagny Kur'an'a daryn golum peçadım. Ene şular. Ýagny Kur'an'a daryn şu dünýeden hoşlaşmaka bu kärhanany öz ogly Şatlyk Gurbanazar ýagmy olsa geçirip gitdi. Şoň sizden giza galdyň. Inni sen işlejek ýerini saat kamerus utlayan täze bilen Sağ olun. sebäbi kakňat pahyr bilen ol bu dünýede diýilkä senin adyňa da geçirip goýdy. Ana da goly, ana da möhüri. Sen marza täze için başsaňlar eger de bolýar diýip şu edarada işläp durarsyň. Bolmasa da ruhsat dersen men gidiversek işlemler. Aham sağ olun. Sağ ol. Allah razı olsun. Soru var. Otur. Sen ýeňe şu taýdan turaýsaň näde? Neme? Daýdan men şu öňkü ýerimde bir iş ýapylarym kam kärhanada ýa. Sen şu kärhanada özüň gowalyp baran bolsaň kakam şu günlere ýetmezdi. Ola şu taýda işlemeken. Şu kärhananyň kapsynyň agdynda da göräýmäň seni. Çak gözüm görmesin. Çak lakman. Uy dur. Basıksan. Neme? İki tane telefonum koy gitsin. Edaran telefonu al. Ben özüm getirip berdim. Koydun.
Koy stolun üstüne. Koy stolun üstüne. Başlık aytıp. Başlıktan ya, neme satıktan yağmur eliysen, yağmursan neme. Men bugün belet, bir terslik vardığını bilyedim. Ne hasta paramak, ne senin normal olayım. Senin beydip dedim. Gırlama senem o. Çık yankın idülen. Men çıkayım başlıktan. Başlıktan men git deyip dursam, sen yüreğime atmacak olup gideyim yönü men gitme için gelmedim başlıktan. Men iyisim oňarjak yok. Siz ödüňiz göz ýetirirsiniz. Men kimin ýyzynyň ýörep, kimin gepini getirmeli bolsa, meni masal. Bar ey şu wagt bir çık. Bar. Çık. Çık gözüm görmesin. Neme başlıktan men aýtmaly bir zatlanmasam, o köşeşdiňizmi meni arkadan oturup bilýänmi? Gel. Öyle el adam o sen. Aýtmaly urumlanma hatda oňuň bir etýän işler, bir aýdaýyn içimiz boşgadan ýene dogry gitdi. Çık diyen men sana. Diýen üçin gidämeden başlyk aýagym çeken aklaýyş. Gitjek men sağa bolup. Adamlara umidun bağla. Kim beyik kimlerin pisseğin bilir. Bir gün aydı ertesi ağla. Bir gün toy, bir gün kim yasığın bilir. Bir gün aydı ertesi ağla. Bir gün toy, bir gün kim yasığın bilir. Hainli öwe vatir eleni bir vatir tanim düşman bolany dine ölen bilýär seni ýalany şaýat ýok kim onu pisegin biler. Hainli öwe vatir eleni bir vatir tanim düşman bolany dine ölen bilýär seni ýalany şaýat ýok kim onu pisegin biler. Kirkili adamlar, ulu ilçilik, içinden tapçakken finnen kemçilik. Adam fakir duşan, vakti kıyınçılık. Kim düşman, kimlerin dostluğun bilir. Adam fakir duşan, vakti kıyınçılık. Kim düşman, kimlerin dostluğun bilir. Hiç kim bilmez azap eder.